Türkmenistanda dowam edýän azyk krizisiniň arasynda Mary şäheriniň döwlet dukanlarynda çörek nowatları saklanyp galýar. Howanyň temperaturasy gijelerine -7, gündüzlerine 2 gradusa çenli ýetýän şu günlerde nowatdaky adamlaryň aglawasyny okuwçy çağalar we garry pensionerler emele getirýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 7 dekabrda Marydan habar berdi. Onuň sözlerine görä Mary şäherinde adamlar ýerden sagat 5:30-da döwlet dukanlarynyň arka tarapynda çöregi nowata durýarlar. 7 dekabrda 10-njy belgili dukana baran adamlaryň köp bölegi okuwçy çağalardan we garry adamlardan ibaret boldy. AccuWeather websaytynyň maglumatynda Maryda howanyň temperaturasy 1 gradusy görkezýän mahaly ýerden şäherde ýagyş gatışykly gar ýagdy. Bu bolsa ýagyşyň garyň aşagynda nowata duran adamlaryň belli bir derejede edilmegini hem getirdi. Habarçynyň aýtmagyna görä sowuk howa şertlerinde nowata duran garrylaryň we çağalaryň arasynda talabalaýyk gyş egin eşiklerini giýmedikler hem köpdi. Çağalaryň köpsinde papaklary bolmandy üçin olar mektebe giýýän börüklerini giýip nowata durdular. Olaryň aýaklary ýukajyk aýakkaply bolup, eginlerinde paltolary bar bolsa-da onuň içinde jemperleri ýokdy. Üşäp duran çağalaryň birine "Ejen kakyň ýokmy? Üşäp dursun, papak giýip gelmeli ekeniň" diýdim. "Kakym orsetde işlär, ejemiň aýagy agyrýar, ýokurky etaja münüp düşmesi kyn. Papagym ýok, ejem kakam puly berse alyp berjek" diýdi diýip çağajyk jogap berdi diýip nowatda duran Marly Zenan anonim şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ol hökümet tarapyndan paýok uny wagtynda berilse şeýle derejä ýetilmezdi diýip meniň özüm maý aýynyň paýogyny geçen aýda aldym hem diýdi. Saat 6-da dukan açylyp 1 manatdan çörek satylyp başlandy. Dukan işgärleri maşgala agdalarynyň sanyna garamazlar her bir jaýyň ýaşaýjysyna diňe 2 çörek satdylar. Maşgalada 2 adam ýaşaýan bolsa-da 9 adam ýaşaýan bolsa-da 2 çörek berilýär. Ýöne şonda da çörek hem adama ýetmedi. Şeýle de çörekleriň göwrüminiň bundan 2-3 aý öňülen deňeşdireninde hasta kiçelendigini görse bolýar diýip Marly Zenan habarçymyza aýtdy. Nowatlara polisiýa işgärleri tarapyndan gözegçilik edildi. Adamlar özleriniň şol dukana değişlidikleri barada öý müdirliklerinden alynan kepinlamalaryny görkezende dukan işgärleri öz jurnallaryna şol alyjynyň adynyň gapdalyndan goşmak belgisini hem goýýarlar. Olar adamlar ikilenji gedek çörek satyn alaýmasyn diýip şu usul arkaly gözegçilik edýärler diýip Marly Zenan aýtdy. Türkmenistanda raýatlar uňýada beýleki paýoklaryny almak üçin propiska esasynda döwlet dukanlaryna ýazylýarlar we diňe şol dukanlardan paýoklaryny alyp bilýärler. Geçen aý Maryda çörek hem propiska görä satylyp başlandy. Türkmenistanda 4 ýyla golay wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Hususiýetçilerde adyk önümleriniň bahalary ýygyderli gymmatlaýan mahaly döwlet dukanlarynda un we ýağ ýaly gündelik iýmit önümleriniň gyçylygy ýygy-ýygydan emele gelýär. Munyň bilen bagly ýurt raýatlarynyň ýerli resmiýlere arş şikaýetlary we näýilelikleri hem artýar. Türkmen resmiýleri adyk krizisi munyň bilen bagly ilatyň ýüzeye bolýan kynçylyklary, arş şikaýetleri we näýilelikler barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Adatlyk radiosu bu hakda Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi.